Al tapsa cennetinin halal yolu kötüller dowlahlar gönül güller. Al tapsa munna kim hak kim melmun ýötenler, kim bolsa imanyn satar. Mal tapsa kimler munna döwran içre geçenler, hol kimseler hanymanyň seçenler, kimlen bolsa pelek gany içenler ýaşamaga mejal tapmaz. Hal tapsa kimseleriň altyndanlar düşegi, kimlen bolsa sinip gopar çögi, kimseleriň ýaby bolar eşegi, kim buğday nanyndyr. Şal tapsa bu üstünden arap durar todany, sebäp oňuşmakda däldir odady. Kimseleriň ballan gaýnar gazany, kimiň garny doýar sehel ýal tapsa. Aýdylmanmy gäm çiniň jany bar, unutmalyň bar insanyň gany bar. Ýolawçylar bolmasalar agdy bir, gäm çini gark ederler. Sal tapsa her bir işi munna haýraýanama, Resul berdi sogalyny sanama. It eýesin at bakaryn tanamaz, it ýalyny at toýnugyna nal tapsa